Jorosy bilen hojoýuny tagalamakdan aýplanýan türkmen migrant denany tutuldy. Türk mediasynda işleýän ýerine hojoýunyň zadyny ugurlap tutulýan Türkmenistanyny zähmet migrantlar barasynda dürli habarlar ýaýramaga dowam edýär. Türkiýanyň telekanallaryna görkezlip gazetlerine çap edilen habarlarda aýdylyşyna görä, İstanbulyň Kadıköy diýen ýerine aýal hojoýunyň zadyny ugurlap, hamala onu başga biri eden ýaly görkezmäge synaşan Türkmenistanyň hojolukçy bilen Jorosy göz atlananyny. Türkiýanyň CNN Türk telekanalyna görkezilen habarda hojolukda işleýän Türkmenistanyň zähmet migranty denanyň Jorosynyň öýde owurluk edilen makaly özüniň jaýa girip çykmagynyň howpsuzlyk video kameralar tarapyndan ýazga alnandygy görkezildi. İstanbulyň Kadıköy etrawynyň Fener ýolu mahallesiniň Leyla köşesinde dün ýerden wakanyň şeýle görnüşde bolanlygy beýan edilýär. Ýagny hojolukda işleýän 48 ýaşyndaky Gülşen adly Türkmenistanyň zähmet migranty goňşusyna jaň edip öýe giren 2 tane erkek adamyň 84 ýaşyndaky öý eýesi MB bilen özüniň elini, aýagyny daňyp, soň gymmatbaha zatlaryny owurlap gidenligini ösürýär. Ondan soň ýanyna baran goňşulary Türkmenistanyň hojolukçy bilen hojoýunyň elini we aýagyny çözýär. Türkiýanyň köp tirajly Hürriyet gazetiniň ýazmagyna görä, habar berilenden soň öýe gelen polisler we detektivler Türkmenistanyň hojolukçy zähmet migrantyndan düşündürüş alyp, soň howpsuzlyk kameralarynyň video ýazgylaryny barlaýarlar. Video ýazgylarda owurluk boldy diýilýän makaly öýe hiç bir erkek adamyň girip çykmanlygy, gaýtam bir sumkaly türkmen denanyň şol pursatda öýe girip bir salymdan soňam çykyp gidenligi göze ilýär. Howpsuzlyk kameralarynyň video ýazgylary bilen özüniň beren düşündürşi tapawutly bolan üçin hojolukçy bolup işleýän Gülşen adly türkmen migranty owurlugy aslynda Jorosy bilen bilelikde dilli görnüşde planlananyny boyun almaga mejbur bolýar. Video ýazgyda öýden 2 öýde daşaryk çykan hojolukçy Gülşeniň bir salymdan soň 44 ýaşyndaky Nigara adly Türkmenistanyň Jorosy bilen öýe dolananyny görülýär. Şeýlede video ýazgyda Nigaranyň aýagyny we eline paket oranlygy göze ilýär. Şeýle wakanyň dogrudan bolanlygyny tasdiklap anonim ýagdaýda Azatlyk radiosy bilen gürrüňdeş bolan İstanbuldaky polis çeşmesiniň aýtmagyna görä, Türkmenistanyň zähmet migrantlary hojolukçy Gülşen we Jorosy Nigara dilli uşup hojoýuny bolan garry aýal uklap ýatyrka oň elini aýagyny hem gözüni daňypdyrlar. Ondan soň Gülşen hamala owurluk bolan ýaly görkezmek üçin Jorosyny özünem daňdyrypdyr. Polis çeşmesi owurlukda dilli uşanyň öňe sürilýän Türkmenistanyň zähmet migranty denanlaryň öýden 18 sany gymmat baha gyzyl bilezik, gyzyl kalye, almazdan gulok halka, 32 sany Jemhuriyet gyzylyndan monetka, 2 sany çäriýek gyzyl monetka, 3 sany almaz gaşly ýüzük, $5200 nagyt pul we 3000 lira, ýagny 700 gowrak dollar pul owurlandygynyň anyklananyny ma'lum edýär. Türk mediasynda habarlarda göz astyna alynan Türkmenistanyň migrant denanlaryň polisiýaky resmi işler tamamlanandan soň İstanbulyň Kartal etrawyndaky Anadolu gazetine tawşyrlandygy bildirilýär.